tekrar ülüm ruhundan, Türkmenistan yurdundan, yanlam aşkın uvari, İcenin ay nurundan, tekrar ülüm ruhundan, Türkmenistan yurdundan, yanlam aşkın uvari, baka bakar yar yari, şirin şeker zar yari, sevgime verdin doğru, yanlam aşkın uvari, baka bakar yar yari, şirin şeker zar yari, sevgime verdin doğru, yanlam aşkın uvari. Sayrık şirin dillerden, ter aşılan güllerden, yanlan aşkın ovadı. Safi kuvvetli güllerden, sayrık şirin dillerden, ter aşılan güllerden, yanlan aşkın ovadı. Baka bakar yad yali, şirin şeker fad yali, söygüme kırdın doğru, yanlan aşkın ovadı. Baka bakar yad yali, şirin şeker tat yari, sevgime verdin doğru, yanlan aşkın uvari, yanlan aşkın uvari, yanlan aşkın uvari. Assalamu alaikum, Türkmen Uvadı Çeli eliminin qadırlı müştaqları, hormatly vatandaşlar, hormatly aydın saat seyirciler. Türkmen Uvadı Çeli elimi aşkın Uvadı atlı ketpeşi bilen ödü için devam ediyor. Paragat yurdumu Türkmenistan diyarımızda biz size Berkcan sağlığının maşkara vatandaşlığının ardı ediyor. Koy toylu mekanımız Türkmenistan yurdumuzda, Asuda asmanın aslında Paragat yurdumuzda her bir prototturumuz şahatlığı şoğunu aydıma sağda beslensin. Arsalı ocuğunuzda toy olsun, çağan gülküsü hemişe belent yanlanıp dursun. Gepleşimizin başında mehriban iyileşler bir de şeyle prototları dördüp veren Türkmen halkımızın milli lideri, kahraman arkadağımı da hem de şoğur hormatlanan prezidentimiz arkadağlı kahraman siyardarımıza köp sağ olsun daydı. Canlar sağ olsun, ömürleri uzak olsun, ilimizin paragatlığı için, edil halkımızın bağıtlı hem de toylu günü yaşamak için alıp veren içer hem işe bağıtlı olurdu, rovaj alsın. Şeyli yaşardı olur bilen Türkmen Uvadı Çeli elimizden aşkın Uvadı atlı gepleşimizin yine de vırtağını tomuş etmeye çağırıyor. Yine mehriban iyileşler görüşünü diyalak, bizim bu sahnamızda aşkın Uvadı atlı gepleşimizde yaş zekin aydımşırımızın biri Toy Murat İşan Nurduyev. Şeyde de bu gepleşimizde Toy Murat'ın aydıp verecek aydınlarına sağlamlarlı geçecek bizim de yaş sağlamlarımız Toylu Orad gelip bizim gepleşimizde. Yigitler gepleşimizde hoş gördük. Sağ olun Atacan. Toy Murat yine görüşümü diyalak, bizim yurdumuz Türkmenistan diyarımızda bir toylu mekanından biri. Elbette bizim Paragat yurdumuzun her bir kuncuğu tükülümü, aydıma sağda şahatlığı, şoğunu, oğudun prototları, tarihi vakaları besleniyor. Yine Türkmen Uvadı Çeli elimin üstü bilen yurdumuzun bir neçe zehin aydımçıları okuyup başarmaklarını elbette iyileşmede yetireler. Bizim mavi ekranını görüyoruz, Türkmen Uvadı Çeli eliminden bir neçe getbeşikleri katlaştığınız canlı sesli aydım. Bizim Toy Murat yoğulan SMS'ini kabul edip getbeşimizde çağırdık, getbeşimizde hoş gördük. Ava sağ olun Atacan. Türkmen Uvadı Çeli eliminde bir neçe gepleşikleri canlı sesle çıkış ettik. İlleşlerimizin belki göğüne yaranır deyip umid edeceğiz. Sizin hem aşkın Uvadı gepleşinizi maşgala olup görüyoruz. Katlaşmak için isteği bildirdik. Bizim isteğimizi kabul ettiniz, sağ olun. Ben şu fırsattan peydalanıp bir yaş aydımçıları şu giyin mümkünçülükleri öğretip beriyen Türkmen halkının milli lider, kahraman arkadağımıza, arkadağıl kahraman serdarımıza köp sağ olsun aydiyan. Olun tutyan tutumlu işler elmide ama ravac alın. Koyuların cağalları sağ başları dik olsun. Toy Murat köp sağ olun. Arzularınız hatılı olsun, arzularınız elbette bizim koşuluyat. Bizim size kahraman arkadağımızın sayesinde, arkadağıl kahraman serdarımızın sayesinde Paragat yurdumuz toylu mekanımızda oğudan sahnarada dine Mahmal Uvadı'dan hemişe belent yanılmanın arzu edeceğiz. Aşkın Uvadı atlı gepleşimizde size üstünlük arzu edeceğiz. Sağ olun Atacan. Ayı düştüm yada, sağdadın sen sağda, attın beni oda, gelmedin. Ayı düştüm yada, sağdadın sen sağda, attın beni oda, gelmedin.
atsam da yine gelmedin gelmedin. Saçlarım oynadık yele, denimden geçtin güle. Haber atsam da yine gelmedin gelmedin. Gelmedin gelmedin, söyünüm gelmedin. Gelmedin gelmedin, ağlamam bilmedin. Gelmedin gelmedin, söyünüm gelmedin. Gelmedin gelmedin, ağlamam bilmedin. Haber atsam da yine gelmedin gelmedin. Gelmedin gelmedin, ağlamam bilmedin. Gelmedin gelmedin, men halim bilemedin. Mehriban ýerleşleri vatandaşlar, Türkmen Owady çeleýilimiň aşkyň owada atyk gepleşigini biz dowam edýäs. Gepleşigimiň bu gede sany bolsa, aýdymçy Toýmurat gatnaşýar. Bu gepleşigimiň dowamyny Toýmuratdan bir näçe jany sesli söýüýdymlaryny tomoş edip bilersiňiz. Bizden daşaşmalar Türkmen Owadyna aşkyň owady. Indi Toýmurat ine biziň gepleşigimiň 0-25 gysky belgisi bar. Gepleşigimiň hem iki sanak şertli takypasy bar. Şol şertli sahypalary biziň iletişime tarapyndan bir näçe SMS-ler gelip goşýar. Biziň gelipleşmede gatnaşmagy istek bildirip SMS ýolýan iletişirmedinmi? Oýlanmalar ýolýan iletişirmedinmi? Ene Toýmurat biziň gelipleşmeden bu gede sanyna iletişime tarapyndan 0-25 gysky belgimizi 125 sanak SMS gelip goşdy. Şol 125 sanak iletişime biziň gelipleşmeden şu gede sanyna gatnaşmagy istek bildirýärler. Ýöne biz olaryň hemmesini gepleşmede birlikde gatnaşdyryp bilemizok. Olardan biz saýlap 3 tanak iletişimde gepleşmede gatnaşdyryp bilýäs. Gepleşmede haýsy iletişimde gatnaşmalygyny elbetde siz saýlaýaňyz. Onu gepleşmeden birinji sahypasy, sowaly hem owady jaňlar. Birden 125 aralykda istenik belgini saýlaýaňyz. Onsoň bilen şol saýlan belgiňizde haýsy iletişimden telefon belgisi hasaba alanyny bolsa, şol iletişimde jaň edýäs. Atajan men 80-nji belgini saýlaýan. Bolýa, kabul edýäs. Onu mehriban ýerleşir gepleşigimiň birinji sahypasy sowaly hem owady jaňlar at sahypamy dowam edýär. 80-nji belgide haýsy iletişimiň telefon belgisi hasapda duran bolsa, şol iletişimde jaň edýäs. Gelin görelim biziň bu iletişimiz kimke ýurdumyzyň haýsy günjogyny ýaşaýar. Indi mehriban ýerleşir ilkinji iletişimde jaň etdi. Alo. Salam. Salam. Biz Türkmen Owadydan jaň edýär, aşkyň owada atly gepleşiginden biziň 0-25 gysky belgimizi, biziň gepleşmede gatnaşmagy istek bildirip SMS ýolapdyňyz. Hawa ýolladım. Biz ýolan SMS-ni kabul edip aldyk. Şol esasynda jaň edýäs. Bir iletişime bilen özüňi tanıştyraýyn. Men Ahal welaýatynyň Göktepe ýaşaýjy Täştortan Attaýewa. Indi mehriban iletişler biziň gepleşigimizde iletişimde Attaýewa Täştortan gatnaşýar. Täştortan biz size gepleşigimizde üstünlük ardy edýäs. Täştortan ne biziň gepleşigimizde aýdymçy Toýmurat adam gatnaşýar. Häzir gepleşigimiziň dowamyny biz size sowal berýäs. Berjek sowalymyza Täştortan dogry jogap beren ýagdaýyňyzda aýdymçy Toýmuratyň aýdymyny sowal edýäs. Bolýarmy? Onun serp diňleň. Häzir biz size aýdym eşdirýäs. Siziň bilmerdadyňyz şol aýdymy haýsy aýdymçy ýerine ýetirýär. Şonu biljek bolmaly, bolýarmy? Onu ün serp diňleň. Kara kara gözleri kurban, şirin şirin sözleri hayran. Aydın ovadan, yürekte yereden, ne bilip bana sereden. Yar baksana gözleri karacan, gel baksana yüreğimi yarada, sen baksana saçımı darada. Dur, yok diyme bolya diymana, akbalım bağlayın sana, uzun giyeceğim yetmez sana, hayran sana, hayran sana. Ine Täştortan aýdyma eşitdiňiz. Bulaydy men Türkmenistanyň Ataýany artisti Nurýat Rejekşiýany. Jogap dogry. Türkmenistanyň atlanan artisti Nurýat Rejep ýerine ýetirýär.
Ine täş tortan birin getpeşimizde beren sowarmyza dogry jogap berip ýeňiji bolluňuz. 05-25 gyzky birimde SMS ýollap birin getpeşimizde gatnaşyp duruň. Bolýarmy? Böyle sağ olun. Bolýar, sag bolun. Ine Toy Murat, toyly ýyllaşymyz täş tortan birin getpeşimizde gatnaşyp ýeňiji boldy. Indi aýdym dinlemäne mümkinçilik gadandy. Indi gerekli nowotuny Toy Murat size geçirýär. Gitara saz guralyny özüňiz hem çalyp aýdym aýtsaňyz hem biz üçin hem ýyllaşmamyz üçin bir täsiri bolardy. Bolýar. Onu mehriban ýyleşir, dinleýän tomaşa ediň Türkmen owady çeleýärmini, aşkyň owady. Eger maňa şeýle soru bir tele şu ýyllardan kimi söýýäň diýsene gözlerden saýlap söýýäň diýsene diňetini söýýäň diýerdim Aýşa gözlerden saýlap söýýäň diýseler diňetini söýýäň diýerdim Aýşa Kara saçyň daraýan maňa oğryn garaýan ýuwaşadan ýüreýän Aýşadym süýdüm seni Billerim galan ince hiç güzel yoktur since Dodaklarım terunca Ayşadım süydüm seni Billerim galan ince hiç güzel yoktur since Dodaklarım terunca Ayşadım süydüm seni Gülüm sana değirdim Oyun etsem gülürdüm Doğuşuşmağa gelirdim Ayşadım süydüm seni Gülüm sana değirdim Oyun etsem gülürdüm Doğuşuşmağa gelirdim Ayşadım süydüm seni Billerim galan ince hiç güzel yoktur sence Dodaklarım terunca Ayşadım süydüm seni Billerim galan ince hiç güzel yoktur sence Dodaklarım terunca Ayşadım süydüm seni Ayşadım süydüm seni Ayşadım süydüm seni Toy Murat köp sag bolun. Ine getpeşimizden gowaýdym aýdym, söýýäydym ýerine ýetirip, jany sesde ýerine ýetirip ýyleşmede ruhy lezzet berdik. Mehriban ýyleşler bir getpeşimizi dowam edýär Türkmen owady çeleýärminden aşkyň owady. Birinji sahypamyz sowary hem owady jaňlara sahypamyz dowam edýär. Ýene-de belgi saýlamady. 55 belgin saýlaýan atajan. 55-nji belgi. Hawa. Bolýar. Onu mehriban ýyleşler bir 55-nji belgide hata bolan telefon belgi jaň edýär. Han gelin görelim biziň bu iyileşme kimke? Indi mehriban vatandaşlar, gadyrlaýdy mysafir söýüjüler iyileşmede jaň etdi. Alo. Alo, salamu aleykum. Salam olsun. Biz Türkmen owadynyň jaň edýär, aşkyň owady atly gepleşiginden. Biziň gepleşigimizde SMS ýollap atsaňyz gatnaşmak üçin. Awwa yolladım. Biz kabul etdik ýolan SMS-iňi. Özüňi tanıştyran iyileşmedi bilen. Ben Ahali welaýatynyň ýaşaýjysy berdim täşdiňa. Indi mehriban vatandaşlar, biziň gepleşigimizde iyileşimiz Berdili Täşdiňdarow gatnaşýar. Berdili biziň gepleşigimizde en aýdymçy Toy Murat gatnaşýar. Eger gepleşigimiziň dowamynda biz size owady sowalleşdirýär, berjek sowarymyza dogry jogap berseňiz, onu gepleşigimiziň üstü bilen aýdymçy Toy Muratyň bir aýdymyna
tomaşa diýeňiz, bolýarmy? Bolýar. Onu berdil üns berip dinleýän. Häzirki eşek aýdymyňyzy haýsy aýdymjy ýerine ýetirýär? Kuwanç Ýazmamedow ýerine ýetirýär. Türkmenistanyň halk artisti Guwanç Ýazmamedow ýerine ýetirýär diýip ine ileşimiz berdili, jogap berýär. Jogap dogry berdili, Türkmenistanyň halk artisti Guwanç Ýazmamedow ýerine ýetirýär. Ine biziň getpeşiňizde ýeňişi bolýaňyz, ýeňişiňiz gutly bolsun. Getpeşimiziň üstü bilen ine Aýdymjy Toýmuradyň bir aýdymyny dinlemäne mümkinçilik kazandyňyz. Sağ olun. Bolýa berdi, sag bolun. Tagman işler. Ine Toýmurat ileşimiz berdilen biziň getpeşiňizde ýeňişi boldy. Inni ileşimiz berdil üçin bir gowy söýüp aýdymyny ýetip berseňiz. Bolýa atajan, uly höwes bilen ýerine ýetirip bereň. Onu mehriban ileşler. Aşkın o wada gelpeşiňini jany ses Aýdymjy Toýmurat. Aýdym aýdýa sizem tomaşa edin, dinlen, dinjar. Toy gelin betlenip, baktım men höwetlenip, baktım men höwetlenip. Falanjaramda gülüm, canım alyan ayjerin, canım alyan ayjerin. Falanjaramda gülüm, canım alyan ayjerin, canım alyan ayjerin. Ayjerin, ayjerin, yandırma. Ayjerin, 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 yandırma. Ayjerin. Duşu şoli aydınma, rada bolay aydınma, rada bolay aydınma. Yürekde sen aydımlan, sadın çalay ayjerin, sadın çalay ayjerin. Yürekde ken aydımlan, sadın çalay ayjerin, sadın çalay ayjerin. Ayjerin, ayjerin, yandırma. Ayjerin, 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 yandırma. Ayjerin. Parmaklarım yüdüklü, kara ödün südük mü, kara ödün südük mü? Yaşlık diyor gıdıklı, geldi urana ayjerin, geldi urana ayjerin. Yaşlık diyor gıdıklı, geldi urana ayjerin, geldi urana ayjerin. Ayjerin, ayjerin, yandırma. Ayjerin, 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 yandırma. Ayjerin, köydürmey. Ayjerin, yandırmay. Ayjerin. Mehriban ileşler Türkmen owady çeleýelimiň aşkın owady atly gepleşigimiz biz jany ses aýdymlar bilen sağlar söhbetler bilen sowalar bilen dowam edýäs. 0525 gaýtke beremiz hemişe ulgamdy. Biz size geljek SMS-ler garaşýas. Toýmurat minni birinji sowaly hem owady sahypamyzyň ahyrky owady hem sowaly jaňy dowam edýär. Haýsy belgini saýlaýaňyz? 15 belgin saýlaýan atajan. 15. Owa. 15-nji belgide kasapda duran telefon berge jaň edýär. Gelin görelim biziň bu ileşimiz kimke. Ine mehriban ileşler Toýluy, Toýmurat atdaşlar ine ileşimde jaň etdi. Alo. Alo, salamu aleykum. Waalaikumsalam. Biz Türkmen owadynyň jaň edýär, aşkyň owady atly gepleşiginden. Biziň gepleşigimizde SMS ýolapsyňyz gatnaşmak üçin. Ýolmadım. Biziň gepleşigimizde gatnaşmaga mümkinçiligiňiz bar bolsa, ileşimden özüňizi tanıştyraýyn.
Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Döwlet Mehmet Allanazarov. Döwlet Mehmet Allah Nazarov ine biziň gepleşigimizde gatnaşýar. Döwlet Mehmet biz size gepleşigimizde üstün gardy edýär. Sağ olun. Döwlet Mehmet biziň gepleşigimizde aýdymyş Toýmur adam gatnaşýar. Häzir biz size eşdiren aýdymmy. Haýsy aýdymyş ýerine ýetirýär. Şonu bilseňiz gepleşigimiz bilen aýdymyş Toýmur adam bir aýdym biz size sowgat edýär. Bolýarmy? Bolýar. Onu serip dinleň. Oylar meni ayladı da idaman açıp berdi hakidamın katların Görsem şinnem yatan eken bukcamda senin bana yazan söýgü hatların Görsem şinnem yatan eken bukcamda senin bana yazan söýgü hatların Döwlet Mehmet, ene aýdym aýşdyňyz. Biz sizden jogaba garaşýas. Haýsy aýdymyş ýerine ýetirýär şol aýdymy? Bu aýdymy Türkmenistanyň halk artisti Sahyrdursun Hojakow ýerine ýetirýär. Elbetde jogap dogry Türkmenistanyň halk artisti Sahyrdursun Hojakow ýerine ýetirýär. Ene Döwlet Mehmet biziň gepleşigimizde siz ýeňici bolduňyz. Ilkilen ýeňişiňizi gutlaýas. Gepleşigimiziň äder dowamyny aýdymyş Toýmur adam bir aýdymy eşdirýär. Dinleň, tomaşa ediň, diýinjalym. Bolýar. Sağ olun. Bolýar, sag bolun. Ine Toýmurat iýleşimiz Döwlet Mehmet biziň gepleşigimizde ýeňici boldy. Ulu höwes bilen hawadan söýg aýdymlaryň birini ýerine ýetirip bereýin. Baş üstünde. Ol gün gözlerimde görünni göz yaş Çala başım ateş hoşlaştın gittin Ana sondan berim görüşmen ilye Min yüreğimi özüm diline gittin Ana sondan berim görüşmen ilye Min yüreğimi özüm diline gittin Aradan aylar geçti de film Yatla fırsatları inkiz ettim İnnemin kiştada barınaq ilim Min yüreğimi özüm diline gittin İnnemin kiştada barınaq ilim Min yüreğimi özüm diline gittin Çekyanini ayralığın derdini Bikirdir yatına Gark bollum yettim Akval bize şeyle Bağıtı birdi mi Min yüreğimi özüm diline gittin Akval bize şeyle Bağıtı birdim Min yüreğimi özüm diline gittin Min yüreğimi özüm diline gittin Min yüreğimi özüm diline gittin Toýmurat köp sag bolýny, bir söýg aýdymlary bilen jany sesli, toýlyň sarnaly getmeginden, özüňiz hem gitara sag boraryna çalyp,
bir söýgü aýdamaryny ýerine ýetirip berdiňiz. Şeýlelikde gepleşmeden birinji sahypasy sowaly hem owaly jaňlar at sahypamyzy sowalar bilen, ýeňişler bilen üstünlikli jemledik. Indi bolsa mehriban ýyleşler, ýa-da watandaşlar gepleşmeden ikinji sahypasy oýlanma bayrak sahypamyzy bilen bir gepleşmemizi dowam edýär. Toý Murat, indi biziň gepleşmemizi ýyleşimi tarapyndan bir näçe oýlanmary gelip goşýar. Indi şol oýlanmalaryň arasyndan saýlap bir bölegini ýazgy edýär. Hem-de gepleşmemiň süren ýyleşimini ýetirýär. Häzir gepleşmemiň dowamyndan 3 tane oýlanma tomuş edýär. Siziň etmeli dadyňyz şol oýlanmaň dowamyny jany sesde söýgü aýdym bilen bedäp bermeli. Başysyna. Allahu Ekber. Mehriban ýyleşler, edil watandaşlar, gelin aşkyň owada atly gepleşmemiň ikinji sahypasy. Oýlanma bayrak sahypamyzyň ilkinji oýlanmasyny bilelikde tomuş edelim. Ýigitler ana ekran, şol ekrandan häzir rejissýorumyz ilkinji oýlanmany ýaýlyma berýär. Bilelikde tomuş edelim. Bugün yine seni ýatladym. Hyýal edýän, käşkä sen bilen bileje bolsadyk. Deňiz kenaryndaky asmana uçup ýören çarlap kuşlaryň synlasadyk. Sen begençli gözleriň görsedim, söýýän sözüňi eşitdim. Owadan gözleriňde durmuşa bolan söýgüni görsedim. Näz bilen çykýan sözleri günne senden eşitdim. Mehribanym, ay ýaly öwüşün atýan ýüzüňi görsedim. Dünýäme nur saçýan ýylgyrçlaryň gözüňizden gidener. Senin mehirden nolu gözleriňe seredip, sen men baktım diýsedim. Janym, senin ay jemalyny düşümde görerin umydy bilen ýaşaýan. Jan alyjy ýylgyrçlaryň görmek söýgüne söýgü goşýar. Söýgü nähil duýulka? Geniden bilemek, ýa söýgü diýilýän duýgy hemme wagt seni pikir edýän biriniň barlygyny bilmekmi? Ýa söýgü diýilýän hiç wagt birini unutup bilmedikmi? Geniden bu soraga jogap tapyp bilmedim. Şahir Gurban-Nazar Eriýew söýgü bardy şeýle diýipdir. Ýöne mahal iňrik garalyp, seni ýatlar, o ýedemde uzakýar. Adaşan ýolagçyň geýmine girip, meniň söýgüm, meniň gapymy kakýar. Kämil bolup aklym ýetdi bir zada, köňül arzuwuna ýetme ýok. Bir gezek söýmek bar ýagty dünýäde, ýaşamagam iki gezek berlenok. Ine Toý Murat ilkinji oýlanmamyz şeýle. Indi bolsa bir söýgü aýdym berdim. Alya atajan. Allahu Ekber. Mehriban ýyleşler diňleýän tomuş ediň. Türkmen owady çeleýilmini aşkyň owady.
Getpeşimizin şertli sagypa dowam edýär. Oýlanma bayrat sagypamyzyň ikinji oýlanmasy. Eger taýýar bolsaňyz ýigitler, tomaşa däýleňmi? Mehriban ýerleşler, geliň onu bilelikde ikinji oýlanmamyza tomaşa edelim. Ededim. Sen diýdarňa nazaram kaklaşandan özüme juda bagly saýan. Taňa doşup durmuşyň manasyny näme düşündim. Durmuşda kimdir birini söýüp bagly bolmak en ajaýyp duýgulan biridirine saňa doşup göz ýetirdim. Söýýän insanyň bagtyny hiç bir zat bilen çalyşyp bolmaz eken. Sen ähli gam bolsaň, aladan özüni söýgü diýen beýik duýgu eýelenme, bagtdan ýaňa alasmana uçuveresiň gelýär. Arzudan, umytdan doly aýly gijelerem, ýakty şuwlasynyň gözelligini biziň söýgüýimizden alýanýaly. Ededim. Söýgüde bagtly bolmak, her bir insanyň arzugy. Adam hemişe arzuda ýaşaýar. Ýöne şolaň üçin iň ýakynlysy megerem söýgü bolsa gerek. Mehribanym, bilýärmi? Öz söýgüňe ýetmek, birek biriге gowuşup bagtly bolmak görne hili ýakynly. Bu bir owadan dünýä bolup, şo dünýäde de men özümi juda bagtly duýýan. Aýly gijeleň aslynda men saňa doşdum. Bu aýly gijelerde seniň keşiň gözüme getirip oturuşyma özümi diýsem bagtly saýan. Mehribanym, her bir adamyň kalbyna mukaddes söýgüsine ýetmek baradaky arzulary görne hili ajaýyp duýgulan biri. Men saňa doşup iň bagtly insanlaryň biri boldum. Tuşuşa geçkenim bağışla, Karaşanın işini böleme yar. Günahkerim min, kara saçlarım idi yağışta, Gamıyım mukamlara güdülme yar. Vefadarım min, gökde kürüşenim yıllamayım. Doğucuma mehrim bilin çoyayım. Sever yarım min. Kıyız yüreğinin näzikliğine sözüm yok. Senin hasret çekyenine dilim o. Kıyıl yarım min. Davancılık edip verir kalplara. Yüreğimde acı kine saklama. Vefadarım min. Gökde kürüşenim yıllamayım. Doğucuma mehrim bilin çoyayım. Sever yarım min. Gökde kürüşenim yıllamayım. Doğucuma mehrim bilin çoyayım. Sever yarım min. Kıyıl yarım min. Sever yarım min. Sever yarım min. Toýmurat köp sag bol. Ine getpeşimizin başyndan bäri bir jany sesli söýüp aýdym barna aýdyp gelýäňiz. Aýdylan aýdymdan hemmesi hem
iyileşme diyarayanlar dip umid ediyat mehriban iyileşler. Geçmişimizin bugünkü sanaga atnaşan Aydınçy Toymurad barada öz pikirleriňiz bolsa, öz garaşlaryňyz bar bolsa, Norweç 25 gysge biligimizi SMS arkaly ýollap bilersiňiz. Biziň Norweç 25 gysge biligimiz hemişe ulgamdy. Biz sizden gelecek SMS'lere garaşýar. Geçmişimiz bolsa, ahyrky oýlanmamy dilin dowam edýär. Keşfin gözüme getirýän. Hol alsa, arzuwlaryň aňyrsyna goluňy bulap, maňa näze bilen seredip bilgiryp durşuň, sen tarapdan gelýän ýakym şemal fermaýlaýa. Maňa hiç zat eşdilenok, ýöne men duýýan, guşlar saýraýa. Owodan güller görkünden renk kalan bolara çemeli. Saňa duşan mahalym, ýüregim çalt-çalt urup başlaýa. Mehribanym, ikimiziň aramyzda ırang atyp duran dyknyşyk arzuwlarymyň içinden ala hasyrdy bolup, nazarym sen taýy geçip gitdi. Asyl görsem, meni galpylla goýan nädejek şemal, sen ýüregiň her gezekki urgusyndan badalýan bolsa näçek. Men bir bagty çuwyn, çünki men seni söýýän. Söýgü, aşk, bu duygular insanyň iň täsin duygularynyň biri. Ine meniň saňa bolan söýgüm. Men seni bagtym saýan. Aşyklyk ilhamy bu duyguy ajaýyp duyguy. Şeýde mundan edi zat bolarmy? Aşkda ulu gudrat bar. Aşkda arzu, umid bar. Meniň bar keşfim, seniň keşfim. Süleningde bir hayal var, sözüngde diýinmi, diýmeýinmi cemalym. Garanymda söýgü görýän gözüngde söýýänmi, söýmeýinmi cemalym. Garanymda söýgü görýän ýüzüňde söýýänmi, söýmeýinmi cemalym. Sen bolarsyň ýaş söýgüliň bidigi, belki sensiň şahyr ýüzüň girigi. Gel bilece aýda şaly ýüregi, aýda ýenmey aýtmaýynmy cemalym. Gel bilece aýda şalan ýüregi, aýda ýenmey aýtmaýynmy cemalym.
köp yazsa da goşgyn bilýärsiň söýýärin çekýän aşkyny bir ýürekde iki sevgim joşgony ýadaýynmy ýadamaýynmy jemanım bir ýürekde iki sevgim joşgony ýadaýynmy ýadamaýynmy jemanım seýinmi seýmäýinmi jemanım ýadaýynmy ýadamaýynmy jemanım Ine mehriban ýerleşler, ýa-da watandaşlar, aşkyň owada atyp gepleşigimizde bir näçe söýüp aýdymyra diň sallaňyz. Bir näçe gyzykly sowallar bilen tanışdyňyz. Täsirli oýlanmalara tomaş etdiňiz. Elbetde gepleşigimiziň bu gedek sany aýdymçy Toýmurat. Aýdyp beren aýdymlaryňyza köp sowallar aýdýar. Bir üýtgeçik mahmal owadyňyz bar. Gitara sowalaryny erkedip aýdym aýtdyňyz, aşarlyk ileşmede gepleşigimiziň bu gedek sany yaranır diýip umyt edýär. Bizim gepleşigimiziň ahyrynda Toýmurat ýene bir gedek Toýly mekanymyz Türkmenistan ýurdumyzda, Türkmen halkymyzyň milli lideri, bize ähli şertleri ýola goýup beren gahrman arkadamyzyň saýasynda, arkadaly gahrman serdarymyzyň parasat ýol başçylygyny, owadan sahnalarda Türkmen toýlaryny, ýurdumyzda belenilen her bir döwlet şäherlerini aýdym-aýdyp ileşmede ruhly idet paýlap durmagyny arzu edýär. Hawa sag bolun Atajan. Şu gepleşiňiz men özüm üçin ul täsir garlardy, gyzykly gepleşiklerin biri boldy. Gowy oýlanmalary tamaşa etdik. Illeşlerimiz bilen ýakyn aragatnaşyk bolduk. Gepleşiňiziň ahyrynda şu pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sowallar aýdýar. Olaň tutýan tutumly işleri elmi damara wazalsyn. Janlar sag başlary dik bolsun. Toýmurat köp sowallar. Toýly, siziň hem eliňizde güller bitsin. Owadan sağlagyňyz üçin köp sowallar aýdýar. Ine mehriban watandaşlar, gadyrly aýdym söýüjüler, Türkmen owada çeleýliminiň gadyrly muşdoklary. Aşkyň owada atyp gepleşigimiziň bu gedek sanyny ýetirmek isleýän owalarymyz, täsirli oýlanmalarymyz ine görüşüňiz ýaly şordan ibarat. Gepleşigimiziň ahyrynda ýene bir ýoly her bir bagtyar boljakdy. Arkaly taçakda Türkmen toýlaryň dowamy kän bolsun. Bize ähli şertleri ýola goýup berýän Türkmen halkymyzyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň janary sag bolsun. Ömürleri uzak bolsun. Elit halkymyzyň toýly günni ýaşamak üçin, biziň her bir günümiziň şahatlykly, şowkuny geçmek üçin alyp barýan işler hemişe bagtly ýollarda rowaj alsyn. Ine şeýle ýaşarda ulan mehriban ýerleşir. Biz siz bilen hoşlaşýar. Biziň 0525 gaýtky bilen öz SMS-ňizi ýollaň. Gepleşimdiň indi sanda görüşýänçe. Hoş, sag bolun, toýly günlerde görüşelim. Geçen ay nurundan, tekrar üzülüm ruhundan, Türkmenistan yurdundan, yağlam aşkın ovalı. Geçen ay nurundan, tekrar üzülüm ruhundan, Türkmenistan yurdundan, yağlam aşkın ovalı. Bakar yar yali, şirin şeker zar yali, sevgime verdin doğru, yağlam aşkın ovalı. Bakar yar yali, şirin şeker zar yali, sevgime verdin doğru, yağlam aşkın ovalı. Sayrık şirin dillerde, ter açılan güllerde, yağlan aşkın ovadı. Safi kuvvetli güllerde, sayrık şirin dillerde, ter açılan güllerde, yağlan aşkın ovadı. Bakar yar yali, şirin şeker fad yali, söygüme kırdın doğru,
Yanlan aşkın uvadı Bakı bakar yad yadı Şirin şeker tad yadı Söygüme kırdın doğru Yanlan aşkın uvadı Yanlan aşkın uvadı Yanlan aşkın